İran İslam Respublikasynyň paýtagty bolan Tehran şäheriniň ýaşaýjylary güýçli gurakçylyk sebäpli ewakuasiýa edilmäge ýakyn. Häkimiýet bulutlary ekmek arkaly bu meseleni çözmäge çalışýarlar. Bulutlara ýaşyň ýagmagy üçin kümüş ýoduny we duz bölejikleri tepilýär. The Guardian neşriniň maglumatlaryna görä şäherde gijelerine suw üçinçiligine çeklendirilmeler girdilýär. Ýary gijeden ýerden sagat 5-çil suwun basyşy peteldilýär we takminan 10 million ýaşaýjynyň bir bölegi ýetmezçilik bilen ýüzbeýiz bolýar. Ýurtda görülip eşitilmedik gurakçylyk dowam etdi. Tehranyň sentýabryň başyndan bäri ýagyş ýagmady we häzirki çaklamalar hem ýalyň ýagjakdygyna umyt bermeýär. Tehranyň sowda nokatlaryna çüýşeli suwlaryň bahasy hem epetli ýokarlandy. Ýurdun ikinji ulu şäheri Maşatda hem suw ähtiýaçlygy 3 götürümden aşağı düşdi. Bolsa 4 million adamyň suw üçinçiligini howp astyna goýar. Şeýle çäreler Günmatar we Günnogar Azerbaýjan welaýatlaryna hem meýilleşdirilýär.